Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Sapara hoş geldiniz. Salam Kemine, iyileşler, selamun aleyküm. Buyur Kemine. Sapara siz o izne çıkarıyız. Bir arama şeylerek. Düğünem Tuğleme, çıktık, tuğleme. o bugünem çıktık. Gayrat edin. Ertir yok yani. Dinç verecek erkek, şeyle mi? Hova Tuğleme. sapara. Bugün sorulara cevap, illeşler bilýäňiz soru cevabı biz neme aldık? Bazar gün aldık. Talaplar bilen bağlanşykly ýagdaýda aldık bunu. Sizin talaplarınız bilen. Dinleyicilerin isteğine göre öyle Ova oluyor. köpçülük şeylere nemette son ova düşündürdü köp adam 6-njy güni ova tanış bilişine gidiyor, oturmana gidiyor. O bazıları günü has boşrak molya deydiler. Ana görele bir kepten içinde belli var. Sapara soru cevabı geçmezden ön ova bir yani videomuzun suratında Gurbanoğlu nereden çıktı? O nädip çıktı, nädip döredi diýilen. Nämäni gozoduk. Indi siz öňkü o aýlarda, soňky günlerde aýdylmadyk o bir zat bar, o şonu bir gurrun berin. Gurrun berdiňiz bize. Ekran üçinem. O gurrun berilmeli bir mesele. Sapara o söz sizde. O saparany aşağı serediýänne nemetmäň sebäbi ekran aşağıda durun ka. Ben aşağı seyrediyen yalan Ova oluyorum ben. O şona aýdyp aşağı goýar. düşürüp diyen oluyor. Ben kompütürü seyredip neme diyen Ova ne? Sen görecek oluyor diyen onu Ays Kemine ben. tüveleme sapara gözümüz değmesin. Oluyor. Söz sizde sapara. Hava bu Gurbanoğlu nädip emele geldi ya da Gurbanoğlu ýaly adamlar nädip emele gelýär diýelim. Yani siz spesifik Gurbanoğlu'nun demesine o bilýäňiz şonu. O gurur neder? O Bor. Neme? Başta gelişine ara bu kän gurrun verilendir bir o Halmurada köp neytral gurrun verdi. o hal murada bavar apıllara menden bele döydü yani. Ada. Ýöne menem şulara gaty beletdiň ýa-ni kuşlardy garady meni bilem ok kemine galandy. Ay olam şol Galan da atlar bilýän. 39 bilen o 43'ün arasıdır da. O ýa 39'dan awulrak bolmaly aýagy nemesi. Ýeme Hı hı. Yankı Türkmenistan'ı bulundurmak için Türkmenistan kurir dediğin adamlar şu adamın yani devlet derecesinde düşüncesinin akılının nemesinin yoktuğunu katı kovulayan olmalı. O sebebi başkaça olması olur için kıyınçılık durur diye de. Onun için bunu başta bir neytral adam o deyip mekirli eden olmalı. Yani prezidentin önkü aklanatı var. Akmurat Recep. Akmurat Recep o tuğrundakiler var olan planı düğünün başka ekeni ben olatlar var da yeterli derecede bilgim var ve onu ekrana aydıp oturmak hükman değil. O projektleri nemeleri hem başka olan yönü şunu yürütü bir vaatlayınca ne konflikt ne onun haçan neyden tüyüşürüp bolyan ýagdaýynda adam deyip şeylere nemeden olmalı. Onun bir kerlerde de bu işin içine yani doktor bolan soň goşan bolmaly. Bunun eli var, çalarak känrak mı çalarak mı? Ýöne
son oyunu başka oynayanlar o detallara girmeli gerek gel yönü Türkmenistan'ı şu tümlüğün içine sokup bilecek kandidaturan şun öldüğünü onun tövürünek yığınan adamlar var da. Onlara men katı utan yani. Köptüne hat utan yani diyeceğim oluyor. Men öd ovamın yiğitleri, oğlunları diyeceğim bir yanlış olmaz. Öyle tenine hat koloyları o kâfi bilen rahat udoktan yakından varnaşıraklarımızdan var. Olama madın tutu oturmayın. O da gerek emedel. Men yönü düğün oğlu hocalı var da gurrun ettik de. Bizim temamızdan çoğu önüktürölü nemetmeden kemiğine. Ne Türkmenistan'ın Ağrar devletliğini bilmeyen adam yok. Sizden bileyenseniz, o yerine de 60-70% halkımızın yaşayanlığını onu bileyenseniz, bilmelisiniz. Adamların vatandaş olmağın özünü üstüne düşen demesi vardır. Kâbir dağıtlar bilmelisiniz. Yani kayaklı, canları alak, kelleri tayak gelegeni alak gelip görmelilersiniz. Halkın nehilektiğini, niyden demaliyanını, nemesini, devin desturunu, iyinçin çıkışını, adam çıkan yerlerini, çıkmayan yerlerini, o edebin neyme, tertibin neyme, dediğini, o adam selcermen neyme düşünmeni gerektir. Sebebi cehaletten gelen bedbahtçılığın möçbörü ya da ağramı ya da ilginçliği diyeyin ya da varşılığı başka elbet netli profesyonel adamdan mümreçetli ağırdır. Yani Türkmenistan'ın şu milleti, Türkmen milletini ödüllerine övdüler de. Cehalet, ödüm daha yalak cehalet şunu siz burada dedip yağıtılığa çıkarmasak Türkmenistan'ın, yani Türkmen'in geleceği yok. Onu men aydam yok. Yeke onu Türkmenistan'ı öğrenen adamların hemmesaydı ya. Biri krem derler. Şun geleceğinin yoktuğunu şunu kaldırmam olacak geldiğini aydiyalarda insan resursunun doğru degradasya bolonunu düşünürlerdi. Şunu yani takır yerde, boş yerden hemen kursun grup bolyandır, anlattır. Devletin yurdum hemen adı grup bolyandır, boş yerden. Yönü şunun içinde degradirni millet var oldu. Şunu düzeltmek kehaletleri mümkün değildir, kıyındır. Ya da katı, kadaplı tırdaşmalar, nemetmeler, yani elin kıymadı alak, bir tutmalar. Ne, şol oraya alak yağday, onun bilinçli mi, ya da bilinçsel mi, onun çözünü her kim ölçü ketkitler, yönü, ben şu oğu hocalığını adam tanım, spesialistlerinin içinden bilem son onun bir adama din edip bilen
yankı çopan olamsın koyunun toklusunun hayti koyunun o sinet aytıp bilen adamlardan da. Şoň üçin atasyny kakasyny dogun nemelerini tanamsoň galandan tanap bilýän de. Onu näme çykjagyny bilýän adamlardan. Ben bir däl, iki däl, bir näçe gedek nollun müňläp adamly kollektiwi kurşan adamda ayağa kaldıran nollun yığnap uly tejribe berýärdi. Adam tanamany, kimden näme çykýandy. Şoň üçin men Owa Hojalyň soňky ýolbaşçylary bar. Tampredinden başlaýyn. Ona aýry aýtdyrlar diýen. Ural Elif diýerler, Eten Murat. Bizim öz owamdyň çagaty oglany. Çaga diýen bizden 5-6 ýaş kiçidir. Şo döwürler. Ben öz döwrümi neme diýende ben şuň agaty bilen İngulsa däl, İngulsa bizden biraz ulrak men agalam bilen okutda Muhammed diýip biri var, Mombu diýerdik biz. O men klassdaşymdyr. O özüm näme geçýänçe janyalak dostumuz, o çörek içip, o toyuna, ýatyna, hemme adına gatnaşyp bören adamlarymız, o ýöne borçlary gaty geň, hatda ýanky şunu öýüremizde de yani deşitten gelin getirip berdik de bulan asli deşitliler. Deşitli bir oğu vardır. Bäherdenin ýokarsynda dağın üstünde serhette nohrun gaptaly bolýardy. Dağıl nemedir? Oku taraýyn matlamby. Oňunçy klasy öýürdük. Gelin ajagy öýürdük nemedir? Dağdan gelin getirip berdik. Şolar ýalak tanşlygymyz bar. Ondan şu Eten Murat bolmaly. Beýlekde aradan çykypdyr diýen aratynda biri bolmaly. Ola gowja bolandy. Bu Eten Murat ýaşyrak bolmaly. Kän bir neme biz bilen nemeti ýok ýöne. Şuň toýu bolmaly. Şuň toýunda 3 gün nemelerini kuş oýnapdyk. Ondan ora gelýär. Öýüňiz ýokmy? Öýüňde gaýtjakkanmy diýip sokuýança kuşda oýnaýardyk kemine. Şolar ýalak tanşlygymyz bar bu başgalar bilen. Bu ýerbet başgala däl, nemeti bilýän kakaty, ýani Kora gelýär. Türkler nalbur diýendirler. Bizim döwrümizde keratin magazin vardy. Sovetskiň uğruna şoň zawmagy. Kuruluşuk zatlar üçin de magazin. Yok, kuruluşuk däl, nevit tatýa keratin çuralar bar. Ýalak nemeler bar. O burayagam çolograkdyr görüldü. O gaharjan kirjek, o talapkar adamdy. Muhammedem Mumbi o klassa bizim starsta diýilýär, näme diýilýär? Klassa bir. Demedi. Şolar ýalak nemäni aktivista garasy, şolar ýalak ýagdaý bardy. Ýöne şu Eten barada gurrun edeýin. Yani Owa Hojalyk nemeti bilýän adamyny talap edýändir, şonu teljerýändir. Owa Hojalyk bilmeýän adam
Buğurdu katı elbet yağdaya erkendir. Sebebi halkın 60% çötaydın körü yani. Onu yönü Şoloğlu'nun yani men alıp bilecek bilimini mektepten başlap üniversitede çenli muktarını, ölçöğünü, nimetini kellende çıkarıp bilenler. Şoloğlu'nun ömründe 2 kitap okumadığını bilen. Okunan olsa Türkmen kitabı okuyanlar bir dilli de, yeke dilli. Böyle men şu minister olyança tamalıyordu, men kolöndüremöydüm okta. Sonralık şehrin grafiği yani 37. mektebin tövrokları yani diğer ovan adına Karadamak diýerler de şol owan kenarına nemedir şäherli olanlary bilen bolar şäherler o olanlar ýalak. Şol ýalak nemesi bar. Bunu bir dilli. O Türkmen diline o hocalyk üçin ýa-da başga önümçilik üçin edebiýat bolýanlar ýokdur. Yani Türkmen dilinden başka dil bilen ok diýäňiz de. Yok, bilen yok. Orçany bilenler. Pattık puttuk o idi suda dip bilen. Ol 3 tane işlik. O çoğu meňde pattık puttuk ol kitap okap akıl öğretip bilecek nemeleri yok. O tecrübe de yok da. O kadının kana kel toklusunu o bayram gününde bakandır. O şu bilgileri o hocalarının bilgisi şordan ağrık geçmeliler. O telkozdan o näme öwrü diýenlerini onu ben bilýän ödüm. O taýdan spesialist olup çıkma mümkinçilikleri yok. Onu o hocanın başına getirden yani Näme bolar? o näme bolar? O näme bolýany ne 30 ýyllar. Men ýeki oňum demesini däl öňkülerim bundan o däl. Hiç biri yani o bizden soň hakaly bir ýigit bady. Durif diýerler öýden. O uluşukçy öýde asly bolýan ýöne. Bir iştämen almadan başka ya kelletinde düşünce yok da. O reforman bir uğruna yatırdılar da. O yani Türkmenistan'ın ýagdaýynda yer daýhanın eline geçmese hususi eýetçiligi yer reforması diýip adlandyrarlar şunu. Yer su reformasyny geçirmän ýa-da o hojalygynyň Türkmenistan dikeltip bolanok. Ana şuňa düşünmeýän ýolbaşçy Türkmenistana ýolbaşçy bolmalydy. Maranyň haky ýok. Ve bu bilgileri bilmän bir döwleti edare etmeli. O yani o hojalygynyň başga bir önümçilik ýokmu diýilýär. Ýok, badyr, kändir. Onu dikeldi bolmar. Ýöne ýuly dikelip bilmerdim. Sebebi yani 60% o da ýaşaýan bolsa, yani orta klas diýilýär de, orta sınıf şo döremeden o Türkmenistanyň ykdysadyety yani Türkmenistan bolmasyn başga ýer bolsa tapawdy ýokdur. Orta sınıfy döretmän yani ykdysadyety aýlanyr ýala edip bolýanlardyr. Yani mümkün nädir ol. Hemme ýerde meňdeşdir bu ykdysadyýatyň makro nemesinde bir özüne görä bir nemesi bardyr. Bu zatlara düşünüp bilecek adamlar bizden soň gelen adam ýok da. Şimdi Sapara bunu Gurbanuly bilen baglanyşykly ýere. Gurbanuly Şol owadan bular bilen bir gudogarnaşyrak ýeri bar. O soň bolan bolmaly. Ýöne Gurbanuly o men şoň adyny o demedýän garşdyrýan käte. Gurban getirjek bolýanys. Studentken şu
yani esenin töwereğinde yine de bizim mektebimizde okuyan bir yiğit bir adam. Şolun öýünde ýaşap, o şol adam eden adam, yani adam hatarına oşun adam. Yani Gurbangulu şu Esenlerin köyünde mete. Töwereğinde Ha. şol wandy zaken bize. O da o kicicek o hemme bir tanay. Bizden değil, yani şehrin bir bölüğü. Hmm. Yani şu taylarda kesişen yerleri var. O. Hı hı. Yani bular bir döwlet adam tuğulur ýalak kompetenteleri. Düýnen ýok da. Gidecek bir hocalyk eline berende de şular şonu ýöretip bilmeýär. Yani normal nemede. Mümkün näle. O senin ya dankpret bolup giden Türkmenistany edarede oturmak. Ne şular şeýle bolan soň, yani Paktan delilli dini bilmeyen adamlar oluyor da. Onu yani koşmağı, bölmeyi bilen adam gördü da. Yani partani 30 yıl eksen milletin yenetini uğraşacağını ulokan akıl yerek geldi. Yani şol akıl şolorda yok. Şular diýeniz Esen diýilene. O efene mendeş yani şu Dostu Gurbangulu. cehaletin töwereğine yığınan cahilleri bilen yani şu zatları düşünce olmuyor da. Şu at ben aydı oturuyorum şu adam düşünýänler. Yani Esene o hocalyk düşüpdir Gurbangula ýanında. Gurbangula da ýurt düşüpmi? Sefer. O töwereğinde başka eýleklerim etenden o değil. Ya o etene şeyle seyredenizde köp Türkmeninin ekabırdır, bilimlidir, düşüncelidir. Yani Girişgendir de. girişken bolonda da yani olur ýalak maçtapta edarani nemedeni ýöredir ýalak kompetenteti düýnün ýok da. Öğrenip bilme mümkünçülüklerim yok. O da o etenin bu näselle. O devleti yaptılar. İnformasyonu bunlar öd elleri bilen yaptılar. Ödleri fotoğrafa düştüler. Türkmenistan'ın şu at internet nemesinde en yapık devlet Türkmenistan. Dünyada yani Orta Asya'da da diyemem. Dünyada en elbet internetli ya da tedbirlikli ya da halkın köp yerine el yetersiz internetli bir yurt. Bu näme diýmek? İnternetin dünýäniň en soňky nemesinde bolýan bolsa, sen ykdysadyýatyň hem galan zadyň hem şonnalyk gurmaly bolýar. İnternet bilgidir. O bilgiň bolmasa sen özüňe ziýandy zady ekertiňden halkyny o geda eder. Türkmenistan'da edilen zady görmediligi salýarlar da. Tedavi delilli zady kemine bir ýyl ekende ikinji ýyl görünipdi da. O sen gören soň ekçekellip bilen ok. Sen doğru edip ekkerler de ekçekkel diýendirler adamlar. Onu sen başka çıkalga yok. Sana hiç bir nemedir ýalak sondan siýrilip aýrylar ýalak bay görünokdur da. Gorkonma gapdalyna ondan başka bederi mümkün yani körük iýbäle bir zat gazarar ýalak mümkinçiligi bolmaly goýunokdur da. Sen erkin däl. Kullanım elbette ýagdaýda da. O ne potrot stayk pak tekmeli.
Derpetak Pomodoro mekip bilen ok, burça mekip bilen ok, keleme mekip bilen ok, o başka da mekip bilen ok da. Oňa. Onun ne şu yaşlılar var yani suratda şu vatkı. Ne şura yaşlıların bar yeri. Bunlar ne yapıp getirýärler duruyor diýen usta. Long baran yeri bir dowlatlykdyr. Şulara men bir hıyanat sürüsü diýenden şu yaşlılar. Bu Yani dönükleriň sürüsü diýmek bolýar da. o dönük sürüsü ýalak bu halk maslahatynda da şeýledir. O bilen 2000-3000 kelle telpekli ak sakallı adamlar bir ýerge ginap o halkyň maslahaty halkyň adyndan edilýärdi. O O ortadaky molladan molla barada näme aýdýaňyz? Molla sen bar ortada görýäňizmi? Görenden ok bilemok. kiçirek neme diýe bolar? Taňa ananaýyn şu molla downy O müftimiz. neme diýen boldy? O ýurdumyzyň näme ösüp barýan, güllep barýan ýurdumyzyň o aýdyň müftisi. Neme şular kemine edýän zatlaryna birinciden düşünen oklar. Ýöne bu aýrynç bir soňu wadagyny biýleri bilýän bolmalylar. Ýöne şu duronlaryň içinde bilmeýän kän bolmaly. Sebäbi jahil. Pak tekmek Türkmenistan'da yani adam öldürününün mervettir. Yani ben şu şeylere Türkmen'e düşünüklü olur yalak edip ayıp berenle. Türkmenistan'da yani zor edip pakta ekmek, ektirmek. Adam öldürününün bedeli ağırdır. Bir adam öldürün nokta. Bir münglerçe adamını öldürüyor. Yine de 10 münglerçe, 100 münglerçe adamının ömrünü koyduruyor. Bu devletin iktisadiyetini çökürüyor. O delilli de sen iktisadiyetini çökürüyor. O yeki devletin ki değil. Yani şöyle ekleyen maşkalı. Bir kilden geday düşüyor. Ödüm biyalas geday. Yani iyidine gaydıp bolmayan gedaylığa geliyor da. O örülün eline ne hüner var galya, ne terişteti var, ne sağlığı galya, ne beylik kıladı galya. Oluyor bunu bir maşkalıya alak deyip düşünmeliler. Bu Türkmenistan'ın 60-70% halkı. Şunu elin bilen geday et. Ödümle sakallı, boğullalı, yaşlıların bilen üyüşüp buna da yani baat verip deyin ne? Televizörlerde, rahatlarda çapak çalıp etpaksılığın üstünde çapak çalıp duran yalak var mı? Ben şunu görüyen ne? O tabi şu telpekli, ak sakallı adamlar vardır. İllere yaşlı ya ben gördüm yaşlı olan tam bunları yaşlı mellede dilim var nokta. Bunlar bilmedim cahil düşünüve diyorlar mı? Düşünmene diyorlar mı? Yani bildiğimce düşünüve diyorlar. O tabi şu da atlan hem beceri şuları kazanç veriyor kendine. Arken onun dediği işimiz yok. Yani şunu kail şular halkı şeydip yani propaganda nimetini yürütmeye kömek veriyorlardı. Halk matlak adam şunlarla. Bunlar şu yani hıyanat sürüsü yalak bir sürü bunlar. Bunlar ben bilmedim bu işlere bir yerlerde cevap vermeli olacak. Bunun hem bedem anonim gidiyor da
kemine. O şulon adını bilen adam yok. Vatan havarının alıp barcılarının adı bilinen o. O Ha. o kimdigi o nemette geçip duran yalak bu türlü anonim nemel oldular da. Bu arkasına aklan köpüsün adı Bunu nemeti yok da. Sapara Yonu aydı ver. anonim meselesinden o uzaklaşmanka bugün bir neme gavat geldim bir aslı o Rus artist yani surat çekiyor. Yöne çeken suratlarında şu yani komünizme ve hazırki rejimle tankid ediyen ekende. Hı. Nahil tankid ediyen ekene? Yani anonimlik var ya. Şu ünsün Yo. çekiptir stolun başında kastyum calvarlar dur boş. Boş yani bir adam otur yani adam değil de kastyum calvarın öz dur içi boş. Hı. Yani Aha. anonimliğe dikkat çekmek için yine bir devlet var diyorlar. Hava bunu bir adamlar yöredip dur diyorlar. Yani kim diye bular? Evet, şu kastım orada verdi Muhammed. Hava yo şol men onun suratını gözlep görecek eğer tapıp bilmesem aklımda kaldı onu men özüm. O canlandırıp görkezecek sayakatı kova düşündürüptür. Yani bu stol yani bu edaralarda stol var. Ofis. Tamam. Şonun yağlı o dur 4-5 tane oturuptur kastyumcal var. Yönü boş içi. Yine. Yani Sovet Soyuzu'nun ve hazırki dövrüne tankid ediyor. Şu artist. O yüzden Türkiye çıkıptır İstanbul'da yaşap öğrekeni. Ödem ors mu? Özlem Ors. Ors. Özlem o. Ha, Bahadır o Aa. olur alaklarda düşünen adam kan bu kemine var yaka ne medal bolun yönü bu atlan bedelini ödeyen adamlar başka da. Bunlar öden nokta. Yani bedelini yaka gelip görünür derler. Bu idnakı bırkın etil. Şunun bedelini ödemeli. Aa. O yönü ne delilli zat edenden hiç sad etmeyenin peydarlar mı kemine? Aa. Ha? Ne şoňa da akılları yeter mi? Akılları yetmese ne etmeli sapara? Sonra şu tayda. Yönü yeme kemine akılları yetmeyen oldu. Ne devlet Türkmenistan devlet olacak oldu. Devlette devlet adamsı. İşleyen vazifetinin cevapkarçılığı vardır. Sonra cevap vermedi. Geçtiği ya adım gazetelere, jurnallara, televizyon, radyo çıktı, çıkmadı. Her kim ediyen işine o cevap vermeliler. Bu cevap verilen dövür nedik gelir diyen sonra verip bilirsiniz. Bunu ilk olarak tümden çıkma için yargılığa, açıklığa Türkler şeffaflık değil ya da İngilizler transparency diye. Transparency. Şoňa demetmeli ondan halk gürlemeliler. Yani halk hemme zat arada gürleşmeliler. Hemme kiçi, ulu, doğru, yanlış zatlar var arada. Halk gürlemeli öğrenmeliler. Ona gürleşmeli öğrenmeliler. Dinlemeli öğrenmeliler. Yani gürleyen adam kimliğini öyle aydar. Onu Gürletmeli yalnız da kimliğini tanımak için. gürletmelidir. O kimliğini ortaya çıkarayan. Yani, Kurban oluş onun için gürlemen gören olay mı? o yeka kurban gürlel şu Türkmenistan hükümette işleyenlerin hayatının setini
gepini, düşüncesini bir yerde dinlep gördünüz. 30 yıl, ne son 30 yıl alın, haydi devlet adamsının o ekrana çıkıp o halkın önünde bir zat düşündüründü gördünüz. Görmedik olsanız näme üçin göreňiz? Sonra. Şol adamdan kimdiğinden bilen yok. O sidi sübjekt bakçılığı eten adamdan atlarından bilen yok da. Kimdiğinden bilen yok. Sebebinden bilen yok. Son neticesi hali da ortada. Neticesi elinizde. Bunu tütlük edip halka manipülasyon yolları bilen yolunu şaşırttılar da. Şaşırttılar halkın demesini, düşüncesini. Düşünme diyalar edip. Yani düğün biraz tavuk etek barada vurun ettik biz kemine. O şonu yatladık geçeli nemeye geldik. Ne tavuk etekten yumurtka uğurlanım oğurdur. Cüce uğurlanım oğurdur. Şeylen kemine. Ağırlan toklu uğurlanım oğurdur. Hakikatlerim oğurdur. Yönü tidin yani tavuk eteğini ağırlığını büyüğünler bolma diyalog eden adamlar näme? Şolun adına näme koymur kemine? Ekine kereyal toprağınız yok misal üçün. Oo. Ya da gazınız yok. Vay diyorsunuz. Yani tavuk eteğinin yoktuğundan havarınız yok. Onu näde diýerler? Ona näse propaganda diýilen zat var da. Yani sakallar, mollalar, yeni nämeler. O näme hyýaly tavuk eteğiniz bar ýalag edýärler. Hyýaly bir ağalyňyz var, iki oğlu mahally. O da hyýaly. Yani faktiski yok. O özüňiz yani töwereňiz baýlyk ýeriň aşagyna gal. Evet, şoňa meňzeş demeli. O dünýede 4-nji ýerde tip sizi yani ýurduňyz bilen, halyňyz bilen, ýagdaýyňyz bilen guwanyr ýalak näme etdiler. Ýöne yani köreňiz ýok da. Etiniz yok. Olun yani onun näme üçin giýmen ýerine bunu diýip yani tavuk eteğinizden oğurladılar diye. Şoň üçin ýok diye. Oyunundan bir al oğurlaýar diye. Planı diye oğur diye. Şol oğur diye. O sen keteňde ente hyýaly keteňde tavuk keteňden biri malyň oğurlaýar. Yani şoň onan ýa oğurlanam näme oğurladym kan diýip o da näme oğurlanyny bilen ok. 30 ýyl näşeýlik geçdiler de. Yani oğru ödlek gelendirler. O da hyýaly tavuk keteňinden yani nemetinden. Näme üçin hiç gaz oğurlady diýip çykan ok sapara. Gaz, neft oğurlandy diýip çykan ok. Paxta oğurlapdyr, ýağ oğurlapdyr, towu oğurlapdyr, läşki oğurlapdyr, bilet oğurlanmış, satmanmış ýa-da ýöne näme üçin gaz oğurlandy diýip çykan ok debit. Sapara bu uzun tema. Biz ildeşlerimizin soralarına geçeli ve isterseniz ertir o çıkıp biliriz. Şu tema boyunca. Bu sen bilerdin kemine onu nemede. Bir o neme var onu 3. gün alayız. Ertire yine de siz bilen çıkalı. Bu tema uzaklaşmasın bu neme bilen paxta bilen hem gatı bağlançıklı da. Sonra her kim özüne jogapkar. Bir-birimize garaşmak bizim ulu ýalňyşymyz. Bu arada nähil pikir edýäňiz? O kebelek täsir teoriýasy hakynda aýdýan diýipdir illeşmiz. Yani bizdäki agzybirlik meselesi var. Biz näme üçin o köçe çykamyz ok ýa-da nemedemiz ok? Sebäbi biz agzybir däl.
deyip aydiyalarda yine iyileşimize her kim özüne cevapkärdir diye bir-birimize garaşmak o bizim iň uly ýalňyşymyz ýa-ni agzybirligi bahana edip misal üçin Ýewropada aýdaly ýa-da Israilde ýine geçen bolan waka sud kazyet reformasyny geçirjek boldy. Birazrak ýa-ni näme diýilýär, öňkü döwre bir agyr ýa-da şu araplaşma meňzeşräk bir näme o meňzetdiler halyk. Şu anda agzybir bolup gelin çıkalyň diýip o bir ýerlerde çağırış ýene bir zat edilmedi da çağırış edilen olsa hawara çykjakdy. Şu karar o alınjakdyr diýip çıkan gününden başlap sapara İsrail'in halkı köç ededi. Biz size şu reformanı ettiremiz ok diye. Yani biz dünyevi nemede kalmak isleyas. Yani daş dövrümüzdeki Arap komşularımıza menzemek isleyemiz ok deyip köçe çıktılar. Yani bu tayda yani ağzı yürü olup çıkmadılar. Her kim şol yankı reforma geçse işinin kayıtacağını biliyor her kim. Doğru değil mi? Ya ertinen boljany diye. Sapara son bu diýmek her kim özü çıksa yani kevelek täsir diýär de sen çıkýan olsaň senin çıkmagyň daş döwründäki adamlara da täsir edýär. Soň olaram çıksa beýleklere ýa-ni näme bolýar-da kevelek teoriýasyny belki köp ýylleşimiz bilýän däldir. Yani kevelek teoriýasy Hindistanda bir kevelek kanatyny çarpsa şol Amerika baran wagtda eýäm ýa-ni şu kanatyny çarpan nemesi bir tupan bolup ýa-ni tornado neme diýär. Şonuň ýaly bir ýa-ni teoriýa bu. Yani bir yerde bir zat bolsa şonuň hökma suratda başga yerde täsir bolaýmaly diýilen teoriýa. Köp zada o düşünmäne, pikirlenmäne ihtiýaç bowur nemesi bar. Şahsen özümem gowy görýän sapara ýene sizin pikiriňiz o näme? Jogapkärçiligi bir adam öz şahsynda mı duýmaly ýa-da o hemmäniň agzybir bolmasyna mı garaşmaly? Agzybirlik barmy aslında? Deme kemine şu aýdylýan zatlar barna türkmen demesinde. Agzybirligim bar buň içinde. Korkum bar. O köpüsi özünü öňünde aklamak üçin unulýan emeler kişiler diýende özünü özü köşeşdirýär-de. Korkunç diýär, şoň üçin etmedim diýär. Türkmenim şolar ýalak bir bolgudy Ay üzüm düşmendir dip tilkenin üzüm ýemeşi ýalak bir zat mı kan? O şoňa meňdeş şu gorky nemäni neme diýerler-de. Yalan şu bir prosent sınam bolsa ben şoňa inanyp biljek-de. Ýok. Diňe özüni ýa öz öňünde, çağlaryň öňünde, jemgyýetiň öňünde, köpçüligiň öňünde aklamak üçin ulanýan bir zat. Bir adam däl refleks bolup gidipdir-de. Günne bolýan, edilýän zat şo bolsa, şeýle bolýar-da. O adam ýa-ni biz razdwojenie ličnosti diýär, ýa-ni 200'lü, 300'lü, 500'lü, 1000'lü adam arada kän gurrun etdik-de. Türkmeniň ýagdaýyny şoňa getiripdirler-de. Köp ýüzlü bolmak ýagdaýy bar. Köp ýüzlü Owa ýa-ni şu yüzüň birem öýde bir tüýtlük, daşarda bir tüýtlük. Onuň sobada öwrenşen soň nämen
samimidigini yalanın niretinden näçe aýdyp bolýanyny adyny nimetini gaçyrýarlar da, aýaryny gaçyrýarlar. Ölçegini. Ölçegini gaçyrýarlar. Soň onuň yalan gurläp durandyr bolýan özü mehaniski, avtomatiski diýerler da. Onu başga bir adam diňläp geň görýändir böýden o. Dinläp duran awamyz. O diňläp öwrenlerim bar görýäni, diňleýäni şol zat bolan soň ýyllar geçýär, oňa da öwrenýärler. Onuň bir ýalanyň içinde ýaşap ýören bir jemgyýet. Yani şu wagtky türkmen jemgyýeti duruşy bilen ýalanyň içinde. Mektep däl. Üniversitet däl. Döwlet adamsy däl. O spesialist däl. O yani bu adyny bene bir zat goýmaly demediýende çekinmänem duramok bu emesi ady gaty agyr zat da. Agır sapara soralara geçelse täze sistemamızda öňkünemeler ýitýär. Onsoň görüp bolanokda şu wagt bir kısan sonra ýetipdir illeşler siz o täzeden ýazyň ýanky gaty yazılan soralar görünýändir. Şoň üçin ilk yarım saatdan soň ýazyp başlaň soralaryňyzy. Benim üçin hem kıyın bolýar iýize gidip okap tapdem etmek. Şoň üçin ilkinji yarım saatdan soň başlasaňyz sora ýazyp bolýar. Soň täze Türkmenistanda saparasy soralypdyr. Maldarçylyk etjekleri öýre ýerler berilermi diýe. Niýeme? Täze Türkmenistanda yer, toprak hududy eçilir. Öýür meýdanam, ýakrançylyk meýdanam hemmesi hududy eçilir. Näme diýmek bolýar bu? Öýür meýdanlary bir geçici bir nemede opşy ulanýan ýerler nemedik bolar, onu ýa-da nädip regulýar etmeli. Bir topal meseleler vardır. Yani şu wagtky öýür meýdanlar vardır Türkmenistanyň. Her etrafynky özüne değişirler. Bulan hemme jetiniň nemeti vardır. Ölçegi, granitleri, terhetleri. Her kalkodyň öz ýeri vardır. Bizim emämizde ýerçiler vardır. Jem problem edip kartaları vardır. Hemme hojalyklaryň yani terhetleri, nemeleri bellidir. Bunu umumi neme dersen haly eklik bolýandyr. Tawa bolýandyr, jenjer bolýandyr, atdyşyk ölüşügen bolýandyr. Bu zatlaryň hemmesi düdügüne salynmalydyr. O yerin düdügüne salynmasynyň iň ul nemesi yani çözümlü nemesi yer eýetine gowuşmalydyr. Hududy eçile geçmelidir. O öýür meýdanlarym, çölüm, dağam, düzüm hemmesi bir garş yer eýetsiz bolmalydyr. Halkynky bolmalydyr. Şahsynky hududy eçilik diýilýändir şoňa. Onuň mal saklayan öýür ýerden yer alar. Az bolsa ýene satyn alar. Şol ýalak düdün bolmaly bor diýip mene şeýlerek düşünýän. Hududy eýeçilikli ýerleri soýutlarda ýaşap ýörse o tygyrna bakyp bölür. Hiç kimin yer däl diýilen yer ýok. Şuwetde misal üçin bir garş yer, boş yer ýok. Hemmesiniň eýeti bardyr. Şonu mahaly botlap ýör, nemet ýör. Tokoýuň eýeti bar. O mal saklajak bolsaň, öýür yer satyn alarsyň.
Haydi mal saklarsın. Tenki var. Yani mal saklamacak bolsaň yerini tatarsın. Yer yani iqtisady dolanşygy yer. Yer mülktür. Iyeli var. Şeylerak bolur kemine. Men düşünjem boýunça. Bir başka üýtgeçik düşünje pikirli nemeler bolup biler. Olaryň ödüňiz seyredip kanun çıkarıp, düzgün çıkarıp neme dersin? Bu işler şeyle olmalıdır. Yani devlet o plan vermeli diýilen nemeden adamlar yoş uzaklaşmalıdır. O devlet sizsiniz. Ay bu devlet sözü sapara Araplardan gelen için garaşlýar da ol. Ters demese. Yani şu devlet de o sizsiniz diýseňiz düşünüp bilen oklarda. Yani devlet diýip bir zat aslında yok ve bolmaly däl. Yani sistema Ýewropadaky sistema nähili bizim öňkü 1000 ýyl mundan öňkü atalarymyzyň gurýan döwletiniň sistemasy bilen gaty ýakyn benzeş. Bir teknologiýa ýok diýär mesela şo döwrüň teknologiýasy özüne görä. Yani il guruluşy gerek bize, döwlet guruluşy gerek däl. Döwlet diýmek hem totalitar rejim diýmek. Şonuň üçin yani döwlet yani totalitar rejim bize kömek etsin diýmek terjime edip görüňen nähil bir neme çykýar bu taýdan. Şu biri vermeli diýmek kemine ben şu sistemany kurjak gelýäni alak ýöňünden gaçma bolýar da. O ilkülek yani döwletiň işleş nemesini oturtmalydyr. Düzgün tertibini tiz gurmalydyr. Millet gurýar da. Men şu wagt Litvada şoňa hemme ýeri şu wagt halkyň elinde. Döwletiň bir garşy ýeri ýok. O, mal bakýanam bakýa. Döwletiň özü ýok bolaýmasyn sapara. Yani totalitar rejim. Şimdi döwlet diýip bizim öňkü düşünýän döwletimiz Litwa döwleti diýilýär, respublika. Yani diýen. Şoň içinde biz paýta planymyz doğruluk ya da olmadyk ya buğday planymyz doğruluk da olmadyk diýip görün ministrem görmedik men. Yani her kim ekendek ya satany satdy. Yeri az bolsa satyn alýar, köpel diýär. Soň bizim görgüller ministr näme gerek onda diýjek sapara. Ödem yumruk ýalak Litwa territoriýasy Maro oblastynyň ulokan däl. Näçe milyon halk var? 4 milyon ton buğday berýär. 4 milyon ton. Halk näçe sapara? Ödem şu berýändem hiç kim bilen ok, hiç ýerde de ýadlanok şu. Kemine. Ödem bu hemme hututy. Bir gadirem ýok, bu nemesem ýok. Öýleri käbir nemeler, hojalyklar birleşip yani bir kooperatif ýalak bir zatlar edipdirler. Onu ýöne hemmesiniň ýeri, nemesi aýry bir käbir zatlaryny öýleri regulýe edýärler. Kambarlar bolýarmy, ýa-da kombaynlar bolýarmy, nemeler bolýarmy. O da şu hojalyklaryň öýleri yani gromoçulugyny edýärler. Şu içine döwletiň garşy ýeri ýok. Subvensiýa nemesi bar, kömek nemeleri. O käbir nemelerde ýew kömek nemeleri bar da. Ýöri skemalar bar da. Şondan peýdalanýarlar. Nemesine düşýän nemesine görä. Sapara soralarca devam edeli. Cevap vermeli. İyileşmiş soraptır. Kompetensiya manysyny giňrek o düşündürseňiz diýip kompetensiya bar bolan şahsiýetden misal beräýseňiz diýip soraptır. O ýa-ni kompetensiya liýakat diýmek. Sapara liýakatyň näme diýini o Kunäri. O düşündürip berin. Kunäriň eýet diýmek. Ne geçen Abdul bilen bir çıkış etdik de ýa-ni pislik näme diýip soratdy. Soň menem o pisligi pikirlendim. Şu yerinde bolmayan zat da hakykatdan ýa-ni öz durmaly yerinde
durmayan zat pisliktir. Misal için palçık yerde durmalı. Eğneşimde durmalı değil, doğru değil mi? Ya hapa yene näme ya da bir adam sana durduk yere deyip aydiyalarda yani sataşsa gelip ona da pislik değil ya. Yani bir zat o öz yerine münasip olan yerinde durmasa şu pisliktir diye yani Serdar verdim hürmetime pislikliğini şeydim düşündürüyor. Ne için Yok, kompetensiyası yok. Sapara sözü size vereyim. eme kompetente diýmek, yani bilgi diýmek, käriň eýeti bolmak. Bilgiň bolman, bilmeýän işini etmek, yani näýilik ziýan getirjegini gödüňüne getirip bilýän. Bilmeýän adam, yarım injiner adam, öý tanıýar. Ya, Şonu siz Türkiýede ýaşansyň. ya da bir çopan gelip körçeýän güzel ya. Doktor olup. Yani Türkiýede näçe bu adam öldü? Yetdiler. No. Yani kompetentiyeti yok adamlar. Bu näçe bilen bolanda atşy. 13 milyon halk öýsüz, öwrasyz yetdiler. Bolmasa yani kompetente deyip Rotaýdaky yani belediyeler var, o şehir valileri var, nemeleri var, şu karar alýan yani bilgisiz adamlar o jaý salmasy ýerde jaý salmaga ruhsat berýärdi. Şu bilgi yani kompetente bolmayan adam käsi yani bilmän diye käsi pul gazanjak bolup diye o sebäpleri kän bolup bilýär. Kän bolany bilen sebäbiniň ol adamlary ýygyna gaýtaryp bolanok da. Kompetente diýilen zat şulat diýen türkmen nemesine getiren Türkiýeden mysal getiren diýilen bolanok Owoda Plan Owo adyna Aktepe diýildi. Sen birine parti ekmelliyen yer var kalkodun yeri ya da etrafın yeri şu at kimin yeri devletin yeri değil o devletin siz oluyor sizin gidel yer Rotaýda sana potrot atlı o 5 hektar yer berýärler sana da partek diýerler. Yani şu partek diýen adam kompetente. Rotaýda bar partan ekýän kompetente. Sebäbi o taýdan yani hiç zat kazanç etmeyeceğini bilen o. Ya bileti gelen o. O yani Çotay'da ektirýän adarny däl. O taýdan bulardan delili çykjak, peýdaly çykjak. Ne? Kompetente, ne? Şol bilgisizlik. O bunu yani devlet meşgulünde sonralak ne? O hocalık ministerliği. Ne hemçi parti ekmelliye. On bir parti düşündürmeler. Parti'nin bir eksik şunça delil aliyat yıllar. O delilin nämetdigini düşündürüp ayıp verdik. Ya da sapara 30 yıldan beri hesaplap görsen bir yerinin aytmağına da gerek yok da ona. O. Ya yenen bir 30 yılı gerek bu kablara. O yurdun hemçi taşlak ayttın ne? Ne şol ya. Ağ altını koyup. O. Parti ettirýän da. Ödüm şehir adamsı kendilerdir. Başındaki adamlar o adamsıdır. 90%, 95%. Ana kompetensi şol. Hünerin eýeti bolmak. Ne kompetentli adamlardan misal getirseniz diye. Hani Türkmenistan'ın içinde 2002 ýyldan bäri türmelerde ýatan adamlar vardır.
ne kompetensiyel adamlar şolor. Şolordan soň bolan adamlaryň biriniň kompetensiyesi yok. Şol adamlar var. Şolon basyp ýok eden adamlar var da. Şu atki şonun yani şu basılarından soň gelen adamlar var da. Şolon yani ayak iýlerini değmeyen adamlar. Da şu at sizi nemäňizi, ykbalyňyzy sepetine çöwürüp ýören adamlar şolor. O kompetens adamlar hemesini gyrdyňyz. Ýok etdiňiz. O tiýen tomoşaçy bolduňyz. Şolar ýok edenlerinde köpüňiz tomoşaçy. Bilýänsiňiz, käbiriň Hudaý ýoly bereniňizden bardyr. Şolara bolaýdy. Men o hojalynyň men öz hünerim boýunça kompetentli adam. Ödüm Türkmenistanda yani öz kärimde men öňüme geçen adam men entegrasiýa ataşamok. Öde edýän işimde hemme zatda spesialistlik aýdyp biljekler. Ödüm Saýul nemesinde de men Özbekistany barsa men tanalýan adamdan, Kazakstany barsa farkly ýer bolsa men tanýandyrlar. Ödüm hormat goýýandyrlar. Men tanamadam olar tanýandyrlar. Yani Türk yani Tabiat Saýusynyň o hojaluk ministrligi bardyr, Gosplany bardyr, Boskopçyny bardyr, Ýeňil Senagat ministrligi bardyr. Şolaryň içinde yani bir hormat goýulýan spesialist. Ödüm Saýul derejesinde. Bundan yani aýtmalar da çekinemok. Utanýan ýerim ýok. O Türkmenistanyň ykdysadyýatyny umumy makro nemede bilýän adam men spesialist. Düýnüň näme boljagyny, bolanlygyny, şu nähile bolýanlygyny, ertin näme boljagyny onu aýdyp oturýarlar. Şu men bilýändem 5% bilseňiz giýje ýatmam bilmeýän. Erteden turup ýanky şulary men elimden ýakjak, asjak diýip başlarsyň. Şonu ýakjak diýmez ýaly bilmez ýaly. O. Ne kompetenti zatlar bilmek şoňa kompetenti diýilýär. Yani o Bavara owasundan çykyp prezident bolup bolanok mysal üçin. Sapara. Yani bolýarlar ýöne. Türkmenistanda bolýar bu zatlar. Yo bolýar bolun bu bedeli var. Bedeline kail bolsaň bolýar. Ýöne o bedelini ýa Bavara öden okdan millet ödýär. Sizin çağalaňyz ýene de 2 uşak, 3 uşak 50-60 ýyl öder. Şolong edýän zadynyň bedelini 3 nesil, 4 nesil öder ýene de. O 2-3 nesillere ýok etdiler. Etmagdy etdiler. Eda etdiler. Öňüzde de ýene bir kuştanak nesiliň görgüsü bardyr. Yani cehaletin size getirýän nemesi. Bunu yani akıllynyň tane ogry gowudur. Bir sürü cehaletden. O şolong cehaletin edip bilýän delelini hiç bir ogry edip bilýän nädir? Mümkün nädir? Ne cahil bolsa size 30 ýyl delelini bir zat ettirip bilýärdi. Özüm düşünüp bilen okdum. Ya mollasyny aksakal ýaşulysyň şo taýtnem edip o akpata alyp şeýdip ýeneňde uladyp ýörler. Şo tilkme telpekli, aksaçly o bir ýerik üýşürlýän bolsa, şo taýda bir de ulatlyk bardyr. O siziň beýniňizi çaýkamak üçin edilýändir. İşleyenlik demeden de Türkmenistan çok öwürlüpdür da. Yani katı gıynaşlı dattır. Olmasa biz millet bolarak yani aksakalymdy, ýaşulymdy hormat tile goýulýan bir däp desturumuz var da. Onu ortadan ayırdılar da. Şol adamları görüňdi. Şo taýdan bir döwletlik çykmady diýilen neme ertip koydular da. Hakikatten hem şeyle. Yani halk matlagatı diýilen bir edaran
Arak geçtikde ödün Türkmenistan'ın en yukarı idaresi. Sonunun yukarıda Allah'tan başka at yok. Halkın batlakatı. Sotayık Floriyalak zahili uyuşurup o şundan ne aylak netice alacağını aklını yeten yok. Bu ne demek? Sizi yalan bilen, korku bilen dolandıracak değil mi? O sapara Hi- neme cemlerseniz devam etsek abi. E, Vaktimiz ama azalya sonra köpelya. Olayan Aa, sorunu ver kemiğine bir soru o yani edil düşünmedim. Hem adamların o yani näme üçin diye hem adamların fizlitso yani kulduğunu aydan yok. Yani adamların önkü statuslarını yitirendiğini aytsanız gowy bolardy diye. O bir hile o menem düşünmedim edil. Yani fizlitso bolan adam o kul bolup bilme. Kul adam fizlitso değildir. Litsosuz bol ya. Yani. fiziki o şahsiyet deyip yani olay mı? Son şey diyecek olayan olma Ya edil mümkün. o düşnüklü değil. İyileşlerimiz bir açıkrak yankı. Mesela biz näme üçin düşnükli yazıp bilemiz ok sapara. Umumy dilimiz yok. Her kim öz içinden o içini gümledip görde. Onun O için yankı öz içinden o bir yankı neme canlanandır. Yani söze döken vakti söz yankı neme del ya. dilimiz gati deme kemiğine. Mene bir 30 yıl olmasa da bir 25 yıl ulanamokta Türkmen dilini. Son yani bir 3 yılla biraz ulan başladım da. Aa, O yani bir bay Türkmen dilim bağ deyip aydarıyalak yağdayım yok. Bolşuna uğra. O näme galan oldu yonkudun deme. Yon tabiat uğrunda da ben yani şehrin içinde yetişen oğlun orçu töwregimden bor o iş nemem bilen 30 yıl 20 yıl iş tajımız var. Hem becet orçu. Ben orsam ben Türkmen şehrinden yazıun nemem orsam oldu. Orsanım bulunur mu? Ben yitkiye Türkmen'in ulu problemati diller. Dil olman millet bolup bolyan nedir bunu geliştirmelidir, üstünde işlemelidir. Bizde köp terminologiyalar yok. Onun çok için fikrem ayıp bunda. Aytmasam kıyın. Yine bir soru soraptır şol ildeşimiz. Başka soru onu alalı. O adamlara zatı yok. Kanunların hemmesi kullara değişliýär bolupdur. Mene düşünemok, yani mellenden o narkotik bolsa basýarlar, yani narkotik çıksa, mellenden çıksa da diye. Nevit çıksa diye onam devlet eline, yani barwalýar diýdi. Aha. Niyeme kanun Türkmenistan'da kanun yok. İlkulak kanun bolur yala etmeli. Kanunun üstünlüğü deyip bir termin vardır. Yani şonu durmuşa geçirmelidir. Kanun elbette işlep bilen ok. Kanun ya işlemeli. Kanunun önünde hem bir kişi. Yani destek olmalı. Ya da kanun yok. Bunu boynumdan almalı. Yani kanun elbette işleye. Yanlış işleye. Kanunu bozyalar dilen demeler çıkıyor da söyler kan isteyen yok olur yalak bolyan nedir kanun düğünler yoktur kanun ya bağdır o hem düşündeki işlemelidir o kanunun bir adam 1 santimetre üstün olsa
O tayda kanun erve dişliye. Onun için var, men için yok değil. Kanun düğünden yoktur. Türkmenistan'ın nemesinde düğünden kanun yoktur. Kanunun nemediğini düşünen adam armandır da. Yani kanun öğretiyet diyen üniversiteler, fakültetler vardır. O yalandır. Ben Türkmenistan'a baraysam ilk edeceklerdim. Şu hukuk fakültetleri vardır. Şolun alan paralarının hem becerinin iyiliğine kayıtıp vermelerini o iş edinecekler şunu. Sebebi adamdan yerlerinden ağırlap pul alan şolur. Ne? Uğur şolur. Hakiki kaltaman diyenler. Yani yuridik fakültet vardır Türkmenistan'ın. Sebebi kanun yok yerde. Kanun öğreten adamlar. O kanun yoktuğuna aytmayan adamlar. O kanun emesi olup bilmeyenler. Kanunlarını hem gördük ya, kodekslerini hem kopyalap yapıştırdılar. Yani tercümesi hem itinki yal tercüme. Yani başka Yok, yerden nerede? alayan onu hem tercüme edip Kemine kağıda onu o edip doğru edip yazıp bilirler. hava. O önemli değildir. Kanun işlemelidir. Yo, asıl Öyle hiç kanun ile aladası yoktuğunu görköz ya şolam. O. Yani iyi ağzından bir işlenip o düzlüp son yine de işlemese iyi ağzından bir şu kanun dikeldeldiği ve maydıp var ya öne Türkmenistan'da oğlum yok. Son bir soru. Onun şu kemine yine de şu iktisadi fakültetleri bu torun iyileştirmemiz vardır. Pulunuzu isteyen iyidine. O tizi ağırlap. İşe alınan o. Tizi ağırlap. O elinizden pulunuzu, vaatınızı alırlar. O şolardan isteyen iyidine. Sebebi siz iktisadiyeti yani bilyen adam olsanız partan tutmanı verildi dini. İlk bilmeli adamlar siz olmalılar. Onu bilen yok şöyle. Demek ki hiç var. Böyle gelik katı kağımdı. Kayaklı, kuvvetli adam. Para soru o hususiyetçilik bolanda näme? Şu wagtdan hususiyetçilik üçün döwlet hemme zat satyar. Ýöne halkda pul ýok. Ýene de öňkilerin kıya özlerininkini alıp barýarlar diye. Baýýarlarmyş. Bu mesele nädip çözmeli Bu- diýip. Diyeme, bu neyimi demeni doğru düşünen oğuy diyen hususi eyeçilik olanı bağdır iktisadiyet deyip bir iktisadiyet bağdır. Yani, şu an Türkiye'de olsa şöyle olan, yani Türkiye'de hususi eyeçilik neyle işleyenlerini göreyendir. Yani, öğüne çıkıp akşam öğüne geliyense göreyen üretip giderler. En beceri hususi eyeçilikte aktivatlardır. İşleyen yerine için. Onun bağdır iktisadiyetinin öz kanunu vardır. O hem üçün hiç kim devletleri resursunu ulanıp bilmedi yalak. Ona doğru olmalıdır. Yani kanun nilen de son için gerektir. Yani kanun nişan yok deyip demetti ya. Sen hususi emleğini korumalı. Husus söz hem ýalňyş otaydy sapara ona. O aýdyp geçmeli. Hususu. Şartı O eğitim. şahsy bolmaly. Ya da özel bolmaly ine Türkçedäki söz gaty dogry. Yani şahsy sözünden hem has dogry da özel. Yani özelin yani husu Yani şu terminologlarımız deme bizim hemen beynimizi deme diye yani fikrimize dememize de katı tesir eden olmalı kendine şu sözler yanlış demedilen sözler o eyeçilik elle girmesiz dileyendir ne Türkiye'de mülk devletin tütünüdür diyem mülk devletin Şeyde- mülk devletin sütüne
Devlet sözü yanlış olsa o sözüm yanlış oluyor. Düzeltme. O Indi sapara hususiyetçilik sözüne gelildi. Hemçin o yanlış. Doğru söz değil. Hı. Husus demek sözün manası yürüyte demek. Kredin yürüyte eyyetçilik ya da yürüyte ayal. Yürüyte yani kredin o şoma benzeş saatlarken de o Yani Türkmenler hususi olanlar yürüyte demetinde ken ulanır yoktur. Çok için hususi değil ya da. yok husus anam diye misal için Dilimize giriptir çok yok şeyde. yok giren yok sapara sözlemlerde husus anam deyip sözler geçer. Demede ulanıyorlar. O ters manayı veriyorsa benim hususiyetçilik diyende yani kıvır şahsiyetçilik aklıma gelmiyor hiç açanam. Manıysam şeyle derler onu. Hususi eyyetçilik yankı sana näme diye Olabilir. vaatlayınca o berilen yalak bir manayı veriliyor. Sen vaatlayınca şunu et. Sebebe bu nemeden çıkan olmalı yankı. Planlaştıran vaatları düzen vaatlarında yörede terminologiyalar ulanıyorlar da. Sonra şu an o kanunu nemede yazıp veren olmalı bular. Yani biz o bereli yönü nahil vereli hususi yağdayda vereli. Yörede yağdayda o bereli diye. Son gerek vakti izin alalı. Düğüplü ellerine geçmeliler. Şunun için yani bu nemen işlep düzen vaatları şu tayda ulanılan söz olmalı. Şondanam o neme çıkıyor. Daşara çıkıptır. Başka manası. Yeme kemiğine son derecesine de işlenmedik şu mesele. Ben onam aydayım Bol mu bilir? kemiğine. O, biz yani yer su reformasını geçirip yok ne şu terminologiyalarda rahatken ödürüyorduk da son için köp yerden demeler Orsça yazılıyordu. Hmm. Türkmen diline yani tercümeçiler tercüme ediyorlar da. Ya, devlet dili onda da yönümcülük dili Ort dil Türkmenistan'ı şeyle ya, şu adam ne yani Ramftag'ın taklap görünür sondan da. İlkulak Orçu yazdırıyorlar o zaman Türkmençe tercüme ediyor. Şu tercüme eden vaatlar şu hususu olup tercüme edilende. Şu O doğru olmaz. şeyde. Şu sapara işlenen vaktan bolup bilir. Ya, Sonra təzə Türkmenistan valyutası nähil olar, kimin suratları olar, milli pulumuzda deyip soraptır. Bu nähil olacağı değil de bunun nähil edilmeli değil. Aydıp versek doğru olur mu kan? Yani birinciden o Merkez Bank olmalı. Merkez Bank'ın ortakları oluyor. Merkez Bank'ı yani Merkez Bank bir devletin edarası değildir. Değilleşler onu belirlen dünyanın hiçbir yerinde de Merkez Bank devletin değişleri yoktur. Devlet belki 5%'ın 10%'ını yani näme diye aksiya hükmünde eye olup biliyor. Yani Merkez Bank demek aksiyonerlerin bir pul meselesi boyunca üşüyen yeri. Yani valuta yeni näme. Son bular nämedir o pul varada elmide ama bir yine de millilik tarafı oluyor yani Türkmenistan'daki Merkez Bank bolacak için o tarih bilen bu tarihçiler bilen görüşer yeni näme bilen yani bu tarih bilen bağlanışıklı bu zatlar o tarihten näme çıksa şol olar. Orası şeyle diyeler. tabi pulom ütkap duruyan zaten. Aa, Yani tədelen ya nemediliyor. Hep tütlük demeler bolup bilir. aa. Ya bir profesör alımın suratını koyar profesör alımım yok Türkmenistan'da. Şu berdim oku berdim suratı bolmacağını Ya. sonra yolundan aydıp bilir. Hmm. Neme yani kemiğine Merkezi Bank sözünün yemetini doğru
nemettin ne bu atlar täze kurulmalıdır. Şu attan şunu düşünýän iyileşlerimiz ne aksaner boljak demeler bolmaly mümkinçiligimiz vardır. Yatırım, akıllı yatırım diýilen zatlar şu zatlardır. Onun Türkmenistan'ın hazinesi vardır. Bu hazine de yani yatıran zatın yani zayom yatırılatta yonkun emelerde vardır. Soraryalar devlet yani altın daimi alak daimdir. Devleti halk şey kurmalıdır. Bu adam alıp kurup berýänlerdir. Şu zatlara düşünýän adamlar, inanýan adamlar, inanmam gerekdir. Bir de inanmayan bolmaňyz mümkin, en tek bolýan ýöne. Başka alternativimiz bar bolsa, onu taýlap bilersiňiz ol ýöne. Türkmenistany şu wagtky demäni, şu adamlardan başka gurjak adam täze orta çykan nokta. Bar bolsa çykardy. O çykdy da kapy açykdyr elinde ama. Bu hemme nemetine gatnaşmaly hakkınız, hukukunuz vardır. Onun yeki hak hukukum del. Bu bir gapdalyr borçdur. Wezifedir. Sen vatandaş bolmak üçin öz ýurduňy gurmaly gatnaşmagyň hökmany bir zatlardır. Yani partiýalyk nemedir. Budam sen boşuna bir üçün eden ok, ödün üçün eden ödüm realini yani Merkez Bank'ın akıbetini alıp bilýän. Ya da hazinan zayomunu alıp bilýän. Merkez Bank'ın aksiýasyny alsam näme bolýandygy näme näme? Onu sen aýdyp berip kemininden Sapara Merkez Bank'da aksiýan bolsa Merkez Bank'ın agzasy bolmagyň gerekli. Hemmäni alan oklar birinciden ýanky belli guruluşlar, şahsiýetler ýani şu şertleri yerine ýetirip biljek adamlar diýelim. Mysal üçin hemme kredit berilmeýi ýaly. Mysal üçin işsiz, güýçsiz köçede gezip gören adama men öý aljak köçede galdym. Ýöne işim hemä ýok diýip gidip kredit alıp bilmejegi ýaly. O Merkez Bank'ın aksiýalary hem o hemme kim alıp bilmeýär. Ýöne alınjak ýagdaýynda mysal üçin ösen ýurtlarda işleşi ýaly. Soň şu Merkez Bank'ın gazanjynyň prosenti aksiýasynyň nemesine görä paýlanýar. Ýani gazanç edýär. O taýdan hazyna da gazanç edýär. Hemme kim gazanç edýär sapara. Şu zat bolmasa ýurt döwlet bolup bilenok. Türkmenistanda da şu zat ýok. Ýok. O yani kompetensiýa näme geldik de? O kompetensiýa. Şu bawaraplar, yani şu jahil başına üýşüren jahilleri bilen döwletiň nämediginiň yani düşünjesiniň 1% ýok da. 2% ýok. Mysal üçin Merkez Bank'a aksioner eder misin diýip sorasaň gurban boldyna. Ene kompetensiýasy. Ya da hazina. Hazina nämedigini bilen oklar. Hazina aslında bu ýani döwlet diýip alaly. Döwletiň ýani nemesi çiğdi, ýadrosy. Ýani hemme zat şonu sapara soru o bir soru ýani jogap berilmeli bir soru ýani orta sınıf berk ayakta durmak üçin näme şertler döretmeli diýip sorapdyr illeşimiz. Gaty ýöneköy iksan zat adalet ve hukuk. Adalet ve hukukyň güýçlü bolan ýerinde orta sınıflar hem ýani sany boýunça da köpdür hem güýçlüdirler. O näme ýani adam zatyň ikisi birden bolanyny ýani orta sınıf özü ýoşluk bilen öldürýän. O sen ýani orta sınıf diýmek bir baňlaý peçatly bir zat däl. Sen ýeriň eýesi bolýan mysal üçin. Ya bir zat öndürýän.
ikinci yıl ondan kän öndürýän, üçüncü yıl ondan kän ýa bir kazançly nemeli bir orta sınıf nemäge girýän esnaf diýilýär. Şu Türkmenistanda esnaf sözüm ýok. O sınıf sözü var yani esnaf sözü yok. Sınıf esnaf sözünden bir- geliyor oğlum. Ya sınıf Ha? sözünden geliyor aslında esnaf demek yani gerekli sınıf demek Sapar ağa. Möhüm bir sınıf demek. Esnaf sözünün manysy. O öndürücü bolan için möhüm gerekli değil ya da. Yankı Türkmenistan'da şu 6. delin kogulat görün adamları şu esnaf olur. Gerekli sınıf. Şeydi düşündürüyor. Hakikaten. Başkaça gohu düşündürsen olmaz mı O kanka? şolun üstüne hücum edip şolar korkutup pırnalıp görün adamları esnaf değil yani. Yani esnaf sınıfı olmayan bir devletin iqtisadiyeti bolyan derler. Yani şoňa bizim cahillerimiz düýünü düşünen o. O esasen şu men hukuk gorayan diýen adamlar var. Hukuky siz goraňyz kaltamaçylyk edýän. Hukuk gorulayan adam değil ol. Sizler goranmak üçin adamlar bir zat etjek bolup berýär şu wagtlarda. Gowu soragy yankı esnaf aslında sınıf sözünden gelýär sınıf sözü. Misal üçin yeni näme söz var? Sapar aýyna Ahmet diýip bir söz vardır. Asly hamd. O sınıf Esnaf dörer diýip başka sorak neme diýen bolmagy mümkin. Onu düşündürýän kemine kemi almasyn. Ine ýadyňyza düşýän bolsa men ýaşymdakylar ýadyna düşýändir. Bizde yani ovaları geliştirmek barada proýekt var da. Täze ova diýip şeyde bir nememiz vardı. Şu täze ova Türkmenistanyň ova yerlerini galkındyrmak diýip düşünülýär da şeyle bolýar. Bu yani infrastrukturundan infrastrukturu diýmek yol, o altyapy yani su, kanalizasiýa, elektrik, başka da gerekli eskalar. Ondan ýaşaýyş jaý düşünçülügi. Şu proýekt işe girip başlan wagtyndan 3-4 ýylla 10 milyard 15 milyard dollar öndürýän öňçüligi urlýada öz ödünden. Onun 100 miňläp iş ýeri açylýar. Ortadan şey dürýär-de. Buna hat düşünükli oraya edip nemedeyin. Tuat o ozolunyň ähli öndürýän önüm 1 milyarda ýetenok diýip aýtdym da. Benim şu täze owa proýekti 15 milyard dollar ýylla milli hatyl öndürip durýan neme urlýar-da. Önümçülügi yani orta sınıfly nemeni dörediye ödüm. Yol diýdik de. Altyapy diýdik. Şu yol edip barýakan, bir asfalt zawut gerekmi? Bir del onlar üçün. Olon yani teknikasyny getirýän, satýan, remont edýän, ulanýan nemeler olur bir önümçülük bolýar-da. Ondan kariyerler o da bir del iki del boğunlar çok kariyer yani daş on ömeli bir yer daş gerek oğunluk daş gerek kalibravat etmeli giden önümçülüktür. Ondan ne zay vurup başlardın zayın içinde bir seyredip görün dayda bir zayın içinde bir 700-800 naymina vane değil ya da yani çeşit
yönüm vardır. Şolon her birinin arasında bir yönümçülük vardır. Boyu bedenetinden tut, boyu bedene deyip geçmelilerdir. 10-20 tane boyu fabrika çıkmalıdır şu taydan. Onun kağıdı var, boy var, yeni öğrü var. Onun polo seyretsen keramikası vardır. Parket vardır, yeni vermez vardır. Bunların onlarca fabriktir. O penceresi vardır. 3-4 milyon tane pencere gerektir. 3-4 milyon tane pencere yani öndürmek için onun her tane şu pencere, kapıyı çıkarayan fabrik gerektir. Yani iş yerinde şu taylar. Kapı yetekli milyon Biraz kapı onu gerektir. öndüreceklerim yani esnaf da aynı. O esnaf yani Gerekli önümcülük. orta klas edip dörüye değil mi? Yani şuradan dörüye de şey dörüye. Onun pencerenin aynası vardır demek 4-5 tane aynı fabrik gerektir. Yo şu şey hınzır olup gidiyendir. Yani sizin düşünüp bilecek dilinizde gidecek peşin nimetlikle sağladık. Yani kuruluşlukta olunan instrumentlerini çendi. Kanzat var ya. O gayetten sonra şimdi ne bilem olmalı. Onlar ne bil fabriktir. Birden önümçülüktür. Ne şu da atlara kompetensiyan nämediğini netide belki soru illeşimde cevap kompetenti diýilýän zat. Yani şu atları görüp bilýän, düşünüp bilýän o akla kompetenti diýilýän. Bunun başlarını biz 2 ýylyň içinde ähli Türkmenistana Ağız suwy 92-nji ýylyň gürüňe. o 92-nji ýylda. Şol o täze o nemen başlangıcı. Yani hökümet, döwlet o diýeli bu adyny näme diýsen yani hazinadan şunu hiç terişte görmedi. Sapara sorulara cevap berel sebäbi neme bar ya gidip bar ya getirip bolanoksoň. Bolýar. Şuna okaýyn soň häzirki wagtda owadaky häkimlige men maňa yer beriň, men mal bakjak diýip barsaň diýen nähilrak bolup biler. Sizin pikirinizçe diýe strategiýasy, plany we konstitusiýasy bilen bile barlan ýagdaýynda diýip sorapdyr. Gaty bir soru, bu soru okaýançak beýlik sorumyzy ýetirdik ildeşler. Ýokarda bir soru gitdi. Kiminki bolsa da gaty görmez ýöne ýadymda galdy, aýtjak bolar. Bu sorum gaty gowy bir meseleni açmak üçin gowy bir soru. Häzirki wagtda diýe mal bakjak diýip gitseň diýe konstitusiýaňy ýene näme alyp barsaň diýe alyp bararsyň. Ýöne konstitusiýaň içinde şo ýerde sen mal bakyp bilersiň diýip ýazan ýeri ýok. Ýani yer bilen baglanyşykly näme kanunlar bir okap görüň. Men bir azrak gyzyklanıp gördüm. O taýda halkyň elinde yer bolmaly däl. Ýani owa hojaluk kanuny barda. Misal üçin bir yer nähili ýagdaýda birine beriler, näme beriler, näme berilmez diýilip, ýani sizin şu wagtky Türkmenistanyň ne planynda, ne strategiýasynda size toprak bermeli diýilen zat ýok. Konstitusiýada da bu zatlar bellenmedik, bildirilmedik. Şeýlerek sapara ýani näme etmeli bu ýagdaýda onda diýip sorarlar. Bu ýagdaýda edilmeli zat gidip konstitusiýanyň kanunyny özüni ýazmakdyr. Olam nähil bolýar? Sen çok ýani kirli häkimden topragyny alyp bilmeýän bolsaň o taýda oturan sowatsyz, kompetensiýasy ýok ýani näme liýakaty bolmaýan bir kirli häkimden topragyny alyp bilmeýän bolsaň tutuş
şu hakim o bir etrafın nemesine serediýärdi. Diýmek o ýagdaý gatagır bu soralar berilmeli däl. Sapara kara edip o cevap berip bilersiňiz ýa soralarymız ýetip bar. Hemen bu zatlaryň hem bejerine ilkile gurnomolur. Sen yani yokladık bar dileğinin bilen berip bilmeýärler. Berediýärler de berip bilmeýärler. O bereýände de yani kanuny neme däl? O ýaly kanun düzgün ýok da. İlk bilek bu zatlaryň kanuny, normativ akatlaryny, işleýiş şertlerini hemme zady gurnomolur. Döwlet gurlaryna şeýdik gurlaýan. Bu başgaça yani ben konstitusiýa allymdan bardım bularyň bermedi diýsen görköz diýerdi. Yani kemine aýdanny gaýtalap oturmaýyn. O taýda ýok. Şuna seni Türkmenistan'a yer hususi eýetçiligi geçmeli diýilen demeler ýok ýöne başda bady bir kanundan çykatdyk. O ýöne bir kanun. Yani işlenmedik kanun. Hususi eýetçiligi geçmeli, bazyr kadatyny geçmeli. Başta bunu patlanabilenler zatlarym çykardylar. Ýöne bu soňy bolmady ýatyrdylar. Bu iş başlandı. Ýöne islemediler. Halka yeri bermeliler diýdiler. O bermejek bolýanlar hem ýeke hökümetiň üstünäki däl, siziň öz töwereňizdäki iýleşleňiz. Yani bir gadyryňyz, kalgoz başlygyňyz, häkimiňiz, şo taýda işläp ýören adamlar şu işe garşy çykdylar. Bir de yani Sovet düzgünü ýalak neme gerek diýip şeydik. Haýdakly bilen etdiler. Onu çötüni biz nemedem yok. Onun günätine de galyp görmäli. Ýöne garşy çykan gaty känni yer hususi eýetçilige yani özelliği hani kemine hususi diýsem gowy derliýär. Onu ben kabul edýän. Şoňa geçmen, ödülleme geçmen bunu meseleni büyüp çözüp bolanok. Yani Türkiye'de düzgün vardır. Tapu diýip bir zat vardır. Osmanlı'dan gelýän zat şol. Ödem doğru, ödem gowy oturdypdyrlar. Yani şu adam emmejetini dil geçirmem bilipdirler. Her kim tapusyny nemesini koordinatlaryny sen alyp bolýan eken. Ödem yerin yani yer manetliğir dediler. Yerin bazarı var. Kımmatı var. Satın alıp satıp bolýar. Attan ada geçirip bolýar. Döwletden ruhsuz alıp görmeliler. Yer henki. Kime satsan şoňa satýan. Kimden alıp bilsen şondan alıp bilýän. Pagatynda da alaşýan. Şeyle demer. Şo düzgüne gelýänçek etrafın o kapısında kän beklemeli bolýanka. Kulak nemän gurmaly. Bizim Türkmen nemämiz yani düşünce, yani fikir ediş nemämiz şo zatlaryň düýbüni düýüpden gurmalylygyny akıl edip bilemok da biri edip bermeli diýip düşünýärdi. Onu siz bu adamlar etmeli. Bu iyi iştir. Bu iyi işi hiç kim edetiyle yok. Bu iyi işin sıklayıcısı var, buyruğusu var, bilgisi var. Bu yani bir mut edilip bolunca işim değil. Buna yatırım yapmalıdır. Türkmen milleti, millet bolup buna yatırım yapası gelin yok. Şunu seninle şeyle. Tayin yeri isteyen var. Yani bilgi. O yönü. Yani karıyışı var. Şunu ilk etmen üstünden atlak geçip olan nokta. O seviyyem yitip var ya sorumuz. İlleşimiz yazıptır Türkmenistan'da muallimler hem cahil olsa onda çağaları kim hakikılın verir. O şu mesele nahil o serediyaniz deyiptir ve yenen bir sorumuz gitti.
Sapara o kıyska geçelse sorularımız aradan itti benim yadımda saklayacak bolyan. Mühim sorulardı. O bu çağları yani Türkmenistan içindeki muallimler hakikaten hem cahil hiç sağdan bilen oklar näme okudiyanny, näme üçin şo taýa gidip gelýänden bilen oklar. Mektep Türkmenistan'da yani Türkmenistan'da çağları yetişýänçe bir raýat şekline getirmek için var. Yadınızdan çıkarmak. Türkmenistan'daki mekteplerde çağlardan raýat yasamak için ova bardır. Mektepler şonun için hizmet ediyor. Başka zat için hizmet eden o. Onu meseleni çözmek o ansat diyecekler. O yollar var. Sebebi yani bu işle kızıklanyanlara sonradan da yani bir yurdun o cemiyetine doğru yetiştirmek en kıyın zattır diye bir zat yanlış ediyensindir. Kicicek bir zattır diye onun yanlışlığı 20 yıldan son belli olýar ya. 20 yılın yitirýän eger bir zat yanlış hasaplan olsaň diye de gaty. Demek Türkmenistanyň pikir edin. Bir zat däl, kicicek zat däl, o milyonlarça ululu kiçili zatlar var. Sapara o gysgarak jogap berip bilersiňiz. O ýöne hem bir adam çözümü var. O bu hakykatlar magada işler, ardan işem del. O gaty gymma işler. O gaty kupbotly bilili işlerdir. Bunu bilýän adamlar etmelidir. Oňa terişde tapmalylar. O tebebi Türkmenistanyň öz güýjü bilen bu zatlar amala aşma mümkinçiligi ýok. O terişden tapar demetini bilimizi beklep kuşap tapmaly bolýar. Şey diýen kemine şey gyýpyjak. Hawa sapara o etmesek bunun beýlediğini bugün gördük yani. Hamrada ölen çıkış eden de gıyska cevap berýän ekenimiz. Indi bir kısany o ýiten soralar bardy şolardan nemedeli cevap bereýin. Yani bir iyileşmiş sorapdyr. Yani Dünya Sağlık Kuraması Gurbanullah yani akıl taýdan sağlığı yerinde däl diýip yazgy berip bilermi diýip soraýardy. Benim pikir etdim, eger Gurbanullah berip bilýän bolsa Türkmenistanyň jemgyýetine de bermeli. Türkmenistanyň jemgyýeti akıl taýdan sağlykly däl diýip çykýar o taýda iyileşler eger. Şonu yadımızdan çıkarman Gurbanullah samsyk bolsa biz hem samsykdyrys. Ýa karary onu siz verin. Soň ýene bir neme ýazypdyr iýildeşimiz Burak diýip iýildeşimiz ýazdy. Halajyň Pelvert owasynda diýe neme ekýärler diýdi. Trek ekýärlermiş. Uçaskowaýym öz paýyny alýarmış o taýdan. Indi menim soragym o uçaskowaýyň ady näme, onu ekýän ýa-da Pelvert owasynda ekýänleriň ady näme bilinýän bolsa o zatlar hem ýazylsa gaty gowur. O mühim bir zat. Mukam diýen. Yo, kanunyň ýoklugy da ol ekip bilýän bolsa hemme kim ekmeli. Sapara. Hemme kim ekip bilmeli däl bolsa olam ekmeli. Şonun ýaly nemeler bardy aradan gaçyranmys soň Täze Türkmenistanda arkada diýip adlandyrylýan owa nähil bolar diýe. Ykbal nähil bolar diýip soraýar Sapara. Yani o halk çözer onu. Ykbalyň nähilek gorjağını. Arkada owa gerekmi gerek dälmi diýip sorarsyn. Şonda jogap. Näme gelse şol. Arkada owasynda ýaşaýanlar cezalandyrylyrmy diýe. Sapara. Ondan halk çözer. Sonra o
näwellik iň ýokary derejede internetin bolup bolmajagy, bilet satılıp satylmajagy, pasport alıp almajagy näwelli. Emma gün watar ýurtlaryna bu zatlar belli. Emeli näwellik nädip näwellilikden nädip çykmaly diýä. Açıklık bu demedi ne gürlemek yani ekrana gündeme çıkarmaktır. O gürleyen Türkmenistan urmalılar. Şu zatlardan deyinecek olsak hem de açıklığa oluşur. Yavaş yavaş. Başkaça anonim demeden taplanıp bulma açıklık hem de kötüyendir. Ama yanlışam doğruyla o akıllıyla tamam halk tecrübeleri alakadaya getiriyendir. Onlarca, yüzlerce belki bir neyse yüz yani havar terişteleri döremeliler. O düzgün tertibi olmalılar. O geçen maçın ne hemen deyip Hakyky jurnalistler bolmaly. Bu işin uzmanları olmalılar, yetişmelidirler, enli etmelidirler. Ondan adamlar özü bu arada yani doğru maglumat vermeni uğranmelidirler. Ben Türkmenistan'da belki de ben şu ilkilcilerin hatırında olmam mümkün kemine. Öz yani autobiyografi diyeyim. Doğrulandan şunu sendi. Öz hakda. Doğru aydıp. Öz. Halkın önüne çıkıp aydıp veren adamdan o birinci de olmam mümkün ben başkasına görmedim. Soň sizden öwrenip edenler bardy. Öyle mi? O demeden kagazdan okap berdiler ýaly. Ýalňyşmasam. Öz barada. Soň meniň aýtjak zadym bar Sapara. Ene näme diýilýär? Mysal üçin o bilet satylmandyr diýip bir gyzy çykaryp şonu türmäge basan şekilde edip ona mecliste edýärlerdi meclis onu suud edilýän ýermi? Siz şu zatlar görüp düşünmeýän bolsaňyz ine näwellik dowam eder. Ýani bir sany gyz 3 ýyllap ýoluň ýapyklygynyň sebäpkäri bolup bilýärmi? Olam bilet satmalyk üçin. Aklyňyza gelip bilýärmi? Ine näwellik. Şuňa ses çykarmasaňyz näwellik dowam edýär. Açaçanlyk gelmeýär. Açaçanlyk öz gelen ok. Ýani jurnalistiň hem öz çykan ok. Näme dersiň? Görersiň hiç bir dogry zat aýdylan ok. Sen bir jurnaliste ýani peýgambere garaşan ýaly garaşmarsyň, özüň bolarsyň jurnalist, dogry Sapara, ine Sapara jurnalist boldy. Jurnalist bolmasaň, o Sapara jurnalistligi aldy. Soň men hem gördüm Sapara ýekeje öz jurnalist bolmasyn diýip soň men hem birasyndan goşulýan her wagtdan. Bu zat şeýledir, ýani peýgambere garaşmaň, ýani peýgamber hekaýalary bitdi. O döwürler bar urem ýalandy da. O döwürler ýok. Ýani bir zat edilmeýändigini görýän bolsaň, demek sen etmelisindir. Görenin üçin o günahkar ýa-da inisiýator bolýan. Neme kemine yani gurrun iyidini men neme yetiren bir aracık ne Türkmen hava yolları vardır. Şu taýda da işleyen adamlar vardır. O işleyen tanışyňyz vardır, garnaşyňyz vardır, bilgiňiz vardır ingonmanda. Şu taýda näme bilen gorp geçýänini. O näme üçin aýdan yok. Sizin yani samolyot uçurma mümkünçülüğünüz yok. Yani Türkmenistan. Entegem adam şekilli uçan 3 tane. Mümkün değil. Yani kuran aeroport değil. Samolyot değil. Yani, tani yeten ok ya da lotçu yeten ok. O büyük sebeplerini bilemiyoruz. Siz aydan yok. Siz gürlen yok. Gündeme çıkaran yok. O halk şunu gündeme çıkarmadılar. Yani näwellikler sol atlardan yani ortadan ayrılık gidiyordu.
Bunu şey de ayırmalılar. Yerli yerden. Yani taparagat etmeliler de bunu. Kemiğine de etmeliler. Biz o zatlar bilen işimden bolmalılar. Hmm. Ne? Nevelilik sondan oluyor. Başka demeden ne? Sizden. O Berdimuhamedov'tanım der. Berdimuhamedov onu tam oluyordun ne düşen ne bilsin. Berdimuhamedov'un bu zatlardan haberam yoktur köp bolýan zatdan o. Ya bolonu da bu zatlara demesen betmiyor. Hawa düşünmez bu zatlara. Umuman hawa näwerligiň hawa sebäplerine seretmeli. Biz ýa-ni sebäplerini düşünmesek hawa soň nädip hawa çykmalydygyny bilmeýäs näwerlilikden. Näwerliligiň sebäpkäri ýene bizim özümüz ýa-ni näme meselesi ýaly Gurbanyla akyltaýdan hawa saglykly däl diýip näme ýazmaly bolsa kagys ýa-ni raport diýeli. Ondan demek kemiğine yine soru vermeli uğrunmalılar. Näme Türkmenistan'da bir dine bir döwlet toway ollar var. Näme üçin o da bir. Näme üçin 10 när, 5 när, 20 de. O ne sodatlar sorulmaly. Sonra alak bolanlar bular bildi. Tatçak kellerini de demesin yapıp bilmediler. Uçuracak kellerini de uçurman bilmediler. Hem de adam büyüğünden çözmeni uğrunmalılar. Adamlar näme üçin viza gitmeli. Yani sizden ruhsat alıp taşına çıkmalı. Siz kim? O şu sorular näme üçin bereňdi? Yani Türkmen vatandaşı Türkmenistan'dan çıkacak olsa o näme migratlı diýdi, näme diýdi. Näýlekdi olardan ruhsat almaly. Migrasiýa nämiş? O dünýäniň ýeretinde bar, ýeretinde bolan da. Siz näme üçin sorular bereňdi? Näme sorular öz-özünden bir topar soru çykar ýandy. Hawa. Soň din meselesini aýdyňda diýipdir. O näme etmeýdir? Aýdyňda ýalňyş ýazan bolmagy mümkin. Din meselesinin hawa nämesini aýtmaly. Birazrak açyk etsek, o wagtymyzam ýetse. Soň başga sorumuz. Näbir zady canım ýa Russiýada okap diýen studentlerimiz ýurdumuza gitjekmi diýseň ýok diýerler. O 80% diýär türkmen studentlerim. Indi barmasakda biz türkmen studentler geljekde adam galarmy ýurtda diýär. Diňe Russiýadaky däl, ýa-ni şeýle bir zat bar. Türkmenistan'dan bir adam taşına çıkan vakti indi gaýdyp gelmeýän diýip çykar. Çıksam boldu diye. Näme diýmek bu? Ýa-ni çıksam boldu diýip ýurtdan çykýan. Ýa-ni näme ýalda şu türmeden çıksam bolýa. Soňa näme etjegim bilýän ýa-da gowdurmuş ýaşamana karar berdim. Bir şu çıksam bolýa diýäň-de. Şonuň ýaly bir zat bu. Bu adamlar gaýdyp bararmy? Barmazlarmy? Barmak islemez ýöne ýene bir zat bardy. Sen daşary ýurtda nädip galjak? Daşary ýurtda da ýanky öwey kakam ýok, öweyjem ýok o taýda. Tapara, türkmenleriň göç meselesi ýani. Manaýlarda. Ne yankı
Gurbanoğlu'nun Kur'an devleti şu yani Tevrat'ındaki cahiller bilen yine bir tapar gaytalayın öňümizde dağ yalak cehalet var. Şonu buldozer bilen süpürüp, süpürüp tarihin çöpüne atmasanız o tayip dolanıp baracağı adam tapmarsınız. Özünden barmarsınız. Onu da ilkülek düşünmek gerek. Oňam gaýrata, huzura galmak gerekdir. O bu zatlaryň hemmejeti adam güýjüyle edilýändir. Buňa bilgimiz bar, güýjümüz bar. Biz milli nemämizi diretmelidir. Buloňam soňuna ekmelidir. Başgaça Türkmenistan dolanyp barjak adam bolmaýar. Onu hemmemiz doğru düşünmemiz gerektir. Odan şulardan korkup çekinip ya da yenip bilmän etmek millet bolup yani kalmamıza delil berýändir. Bu goşawyç cahili yenip geçip bilmedik millete ödüne millet diýmesi nähilek bolar. Ne beýnisinde dağıt var, ne arkasında dağıt var, ne yiğitliklerine yiğitlik var, ne akıllılıklarına akıl var. Zat yok. Onun için bu zatları çözmeli. Biz çözmeli. Halk kol çözmeli. Bu gücümüz var, huzurumuz var, gayratımız var, düşüncemiz var. Yani şu zatlar ayrı oturan olsak diýmek bir zatları bilýän. Para diňe bar däl öňkü post sowetlaryň içinde beýleklerden has ul tapagutlanýar. Olar hem izarlap berse. Olar gören wagtda olardan öwrenjek zatymyz ýok. Diýmek olardan has gowy sapara özümüz hem arasında bir öweli. Soň soraq täze Türkmenistanda partiýa bolarmy diýe partiýa bolarmy däl de partiýalaryň kanuny boljakdyr. Ýani konstitusiýada syýasy partiýalar kanuny diýip bir kanun geçýändir. O bir tarapy, o beýlek tarapy hem halk näme diýe syýasy bir partiýanyň döremegi üçin bir ideologiýa gerekde üýtgeşik. Biri ösmek ister, biri yok, ösmek islämiz yok, biz o gowakda galmak isleýäs diýipler var. Adalet isleýänler var, zulüm isleýänler var. Bularyň hemmesine partiýasy var. Türkiýedäki partiýalaryň sanyny görüp hayran galdyk. Ve şonuň ýaly bu zatlar, ýani partiýa öz-özünden bolanok, ýa-da onam peýgamberler gelip guranok. Ödüňi urmaly. Ýa-da şeýlerek. Sapara ýene bir sora var, şonam alyp jemläli bugüne. Bolýa. Näme üçin men sebäpsiz ýöne ýere ýaňky gezmek isledim diýe. Daşary ýurda çykyp bile bokdy ýa-ni. Näme meseleni gozmamak üçin soraga meňzetdim. Ýani näme üçin diýe men sebäpsiz ýere diýe ýaňky gitmek isledim. Ýa-ni näme bar da sapara Instagramlarda gawat gelýär. Videolar var. Tanıştım diye hiç göremok. O geldiydi diye şo günem çıkıp kayttım bilet alıp. İlkinci gezek hiç gitmedim yurda görmedim adam görmeni barayan diye de. Türkmenin başına gelse şu Instagram'dan geldiyse. Bu adam bir tek dokument resminamalar değil ya da. O düzeltmeli, tavşırmalı, garaşmalı olam çıksa olam. Yine Türkmenistan'da şu meselede bolup geçen zatlaryň hemmesi hem yani kanun naşy edilýän zatlar. Bu mafiyozny struktura işleşýärlik bir neme yani konstitusiýany açyk göreňizde şu taýda tiýagat etme hukuk diýip bir zat bar. O yönü kanunum derler. Yani konstitusiyan gönü
hüküm vardır. Yani primo действие değil de. Onu ya eyle der, beyle der düşündürme de bu nedir? Qadağandır. Gönü nemesi vardır. Yani двойной толкование diye. İki manili söz yoktur. Sözlen gurlayan nedir? O sizin tiyahat etmez, hukukunuz bağ olsa şu hükümet bulaymalıdır. O bahanası ediyen adamın mağlayına ok giydirsen hakkınız vardır. Olur kanunun daşındaki adamlardır. Sizin hukukunuzu, yani tiyahat etme hukukunuzu çayaklandırıyan itlendik kurumu kanunun daşındadır. Sonra atıp, yakıp, yıkıp, öldürüp, kesip, devam etmezsiniz olsa edip hakkınız vardır. Yani konstitusiyon şonu size ruhsat veriyendir. Şimdi kim ediyen olsa, hükümet ediye ve ediye edip arz edip görmeyin. Barın tüpünüzü alın, bağlayına oku giydirin. Tiyade Türkmenistan, sizi Batı ayınlarında da sizi çok günahdan halat edecek. Edermen olursunuz. Taze Türkmenistan'da. Köhne Türkmenistan'ın o bolan zatların edil tersi yankı bolar yankı. Siz Ne deme, siz demeye geçmelisiniz. Yine Türkmenistan'ın konstitusyonunda kabir hukukları verilendir. İnformasyon alma hukuku var. Tiyahat etme hukuku vardır. O başka da hukuklarınız vardır. Malınız, mülkünüzü korumala hukuk kullanır. Şu da atları etmeyen deme ya da tehdit ediyen demen gönü atın. Yani ben size tavsiyem, maslahatım gönü hiç gürlemen. Mağlayına oku giydiriyen kurşunu o sebebi olur kanunun daşındaki adamlar. Şoları sizi kanun korumayan orada olurum koran yok. Son suyla tiyade Türkmenistan bunun olmasa ertir olmasa bir aydan, 5 aydan, bir yıldan kurulacaktır. Sonra şu günahlar yani konstitusiyon yani bu diyandan karşısında eden cenayetlerin hem beceri geçilecektir. Ben şeyle düşündürüyorum size. Türkmen düşündürüşü şey. Bunlar hiç saatten çekinmeyen edip bilen ortalar sizin emrinizden çekilecek. Hı? Bu dünya ikna para edecek. Ömrüme ötüp var ya. Şoň üçin hakkınız vardır şuna. Yani yoğun burada tapar ağı olup men size şu hakkı berýän. Şu kedi tiyahat etme hukukundan mahrum eden adamını ya guromani gönü var atın, otlan, yıkın, traktora tüyredin, ne etseniz hakkınız vardır. Şolary ýalak guroman adyny ýöne eşitýän bolsaňyz, badyny bilýän bolsaňyz, gidiňden otlan. Şonda kim içinde işleyen dip sizi korkutup gören olsa olaram atın. Yaşatma. Olur sizi yaşatmayan olsa siz olur ne yapıp yaşatacak? karşılıklı diýäňiz mi bu zat? O bular gepe döde düşünmeyen ortalar. Bular kalsa bana getmiyor. Sapara. Ana yeniden doğrudan şurnalak. Sapara o bu gezek. Juda nemerek oldu diýel ýöne yerinde. Yok başka şuna hakkı şular size berdiler. Men veremok. Yani men dip aýdýan bolýar, men veremok. Şular verdiler. Tele kanunun üstünde hiç kimin, hiç bir guruman kanunun üstüne çıkmağa hakkı yok. Kanunun üstüne çıkanın o cezalandırýan guramasy ýok bolsa, cezalandırýan halkdyr. Yok. Bulardan beýdip ýaňky ulugy ýalak bolup ýygyrlyp nemedip ömür ýaşap bolmady. Sapara ýuwaşlyk bilen jemläli soň bir hepdeden bäri ekranda aýtjak diýip hemişe ýadyndan çykýan bir mesele bar. Ýyldaşlarymyzdan soraýa aýdyn görünen ok diýip aýdyn. Şu wagt o Ýewropada fuarlarda, ýani o iş bilen baglanyşykly o ýani bir edaranyň dolandyrýan bölüminde ulrak bir edara şu wagt Ýewropada o taýdanam näme geçýämişler umuman şu aýyň
ortalarından son gelýärler. Düşünüşüm boyunca yankı Irak, Kerkük taraflara geçecekmişler. Avrupa'da bir kısa yurtta var olandan son. 3 günlük bir heptelik şon ýaly ütgeýän ekende. Şona bir hepdeden ver sapara aýtjak diýip ýadymdan çyk. Şona aýdaýyn diýdim hawa şu aýyň ortalarından son gelýän bolmaly. Onda görüşürüz. O sapara jemlä bereli. Bolýar kemine. İyileşler sağ olun. Yazan sorularınız için, dinleyen kulaklarınız için Yo. sağ olun. Ýöne hiç saatdan çekinmeň. Bu zatlar düzedip bolýandyr. Gorkmaň. Etaty nämäni? Gorkmaň. Gorky aňyr tarapy geçmeli. Yani men atyň diýänim nemesi bardyr aňyrynda. Kanuny sebäbi bardyr. Biz şulary atmaly hak etdik. Türkmen halky şu wagtky hökümeti duruşuna tozdurmaly haky bardyr. Ödem yeten yerinde, gören yerinde atmaly haky bardyr. Hiç wagtdan çekinme. O biz ýagtylyga şey dip çykmadylar. Başka nemesi ýokdur. O sessiz itten çıkarıp bilen ortadan itten çıkarmadılar. Şu halkın öňüne bir zadyna täsir berýän şahs ya gurama deme ba bolsa o milise paýonly zadyna seretmeň. Olara ilki ýöne ýüzüňe seredenden atmadylar olar. O ýüzüňe bir çiňirilip nady teretse o töze beýlede dursun. Maňlaýyndan görü. Türkmeniň Mähmedigini şulara til görkezmersin. Men özüm etjegim şol. Sebäbi kanun olary ýok bolsa maňa näme şu kanun bolmaly? Şu da atlary nemedin? Ben düşünjek bolum. Hemmesini taparaga attırjak bolup demet, ýaktyrjak bolup görmem. Şiren aradyna bir kanany awlaň. Bolýar kemine bu soruly Sapara. sağ olun, iyileşler, sağlıkta görüşelim. Sağ olun.